Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz Müslüman doğanlar, Allah'ın huzurunda qurbanlık edişlikten fazilatlı bir amal hem yok. Onda sizlere qurbanlık kime vacip oluyor, ne quruma soyulmalı ve ne şekilde soyulmalı şu barada malumat vereyin. Birinci etçeki için aziz Müslüman doğanım, hemmeden evvel niyetini dürüstle. Yani satın alan qurbanlık malını Hudanın razılığı için satın al. Evlatlanma göğüş bolsun, göğüş didiren deyip bu niyette satın alma. İkinci etçeki için malın nisaba yetip duran olsun. Yani nisaba yetip duran malın bağ olsa ol adama qurbanlık vacip oluyor. Yani roza ay zekat veren bolsan onda qurbanlık etmekten geldiğine vacip. Üçüncüsü düya soyulsa ya olmasa pada soyulsa düyanın yaşı 5 yaşar bolmalı, padanın yaşı 2 yaşar bolmalı ve şunun şekilde koyun geçininki 1 yaşar bolmalı. Ya bolmasa bir 6 aylık bir toklu bolsa semizlikten kovarası 1 yaşar yanıp görünüyor olsa bunu hem qurbanlığa edişlik dürüst. Dördüncüsü inek ya düya soyan adam 7 nefer şerik bolup soysa bu hem dürüst bolya. 7'den beri şerik bolsa hem dürüst bolya. 5 ya 4 ya 3 2 kança bolsa. Ama şu 7 neferin 7'si hem Allah'ın razılığı için soymalı şu soyan malını. İçinden biri hem şonun göğüş diyecek deyip şonun niyette soyarsa 7 neferin ya 6 nefer olup şerik bolup soyan bolsalar şon biriga evlatlanma göğüş bolsun deyip soyan bolsa onda ol qurbanlık dürüst bolmuyor. Ama şu şerik bolan adamların biri ya 2 sanaga mükemmel hakkını bağış eden bolsa böylekilere onda olar taksim edip içinde paylaşsa bul hem dürüst bolyor. Beşincisi soyulacak hayvanın mükemmel deyişi yok olsa ya tökülen olsa mükemmel qarlıqtan olsun ya başka sebepten ol hem qurbanlık olmuyor. Altıncısı şahsız hayvan, şahı yok olsa ineden bolmoç ya şahının yarımdan adıra dövlen olsa şuna zerre yetirmiyor olsa şu hayvana soyulacak hayvana onda bul hem qurbanlık dürüst oluyor. Yedincisi şahı mükemmel indi düğümünden soğurlanmasa, soğurulup alınanmasa da onda bu qurbanlık olmuyor. Bunun qurbanlığı edişlik dürüstten. Sekizincisi kör bolsa hayvanın öde. Ya adırak görüp köpürrak görün yok bolsa bu hem qurbanlık dürüst. Bu hem qurbanlık etmeklik dürüst bolan yok manam. Hayvan çolak bolsa lenkişiklep 4 ayağında yürüyüp soyulacak yerine barsa şoň öde. Amma şu 4 ayağı lenkişikletedem yere batışlığı şart. Şöyle soyulacak yerine barsa bunu hem qurbanlık edişlik dürüst. Amma 4 ayağından birini yere basıp bilmiyor olsa soyacak adam o garip bolsa bolsayım yani doğrudan mal mülk nisaba yetip duran bolsa başka alır adam pulu yok bolsa onda lenkişiklep 3 ayak bolup barsadan bunu qurbanlık edişlik dürüst garip adama. Amma maldar, puldar adam bolsa bolsayım başka alıp soymalı. Bu sağ salim alıp soymalı. 10-njisi hamiladar bolsa, boğaz bolsa hayvanın öde, bunu hem qurbanlık edişlik yaşıda. Näme üçinki bunun içindeki çağası zaya bolayım. Mabadaki şuna qurbanlık edasalarım olew ki onda içindeki hayvan çağası şunun zinde bolsa soyan pillasında onam soyuşluk onam soymalı da son çağasını merdime vermeli ödemelde göşüne. 11-njisi ayıplı bolsa hayvanın öde. Qurbanlık edişlik bunu hem dürüstler. Nägire ayıplı bolsa meselen merdim gören pillasında bul malyna ha ayıplı eken diýse onda ana şu mala soyuşluk qurbanlyk edişlik dürüstler. 12-njisi bu tergildap duran bir mal bolsa soyulacak yer adam yürüyüp barıp bilmese muňa göterip alyp barmaly bolsa bulam
soyuşluq qurbanlığı edişlik bilen dürüst demine. 13-lisi quyruqsuz hayvan. Köprak quyruğunu möjek qoparan bolsa, bu hem qurbanlık edişlik bilen dürüst bolmaýar. Amma quyruğu ineden bolmak yok bolsa basanım, ana onda onu qurbanlık etsen bolýar. 14-lisi qotoğu yok hayvan. Hayvana bitçiyorlar semriysin deyip. Ana şu semriysin deyip bitçilen hayvana qurbanlık edişlik dürüst munha. Amma mustahabım eda bolýar. Hatta bilkul dürüst qurbanlık edişlik. Yönü lekin qotoğunu birdak yol giden bolsa, qopar giden bolsa, ana o suratda ona qurbanlık edişlik dürüst ýöne. Şu temirlik üçin bitçilen bolsa, ana onda ol dürüst bolýar qurbanlyk edişlik. 15-lisi emce gurin hayvan. Emce gurin bolsun ya emcenin ucu qırqılan bolsun, muna hem qurbanlyk edişlik dürüstden. 16-lisi qurbanlyk wajyp bolan adamyň qurbanlyk maly gün bolsa, başga alyp soýmaly. 17-lisi eger başga alandan soň owwalky gün bolan maly tapylyp gelse, birini soysa hem bolýar, ikisini soysa ol ýaxşyrak bolýar. İkisini hem soýamaly onda. Amma birini soýsadym, olam şeriatymyzda dürüst. 18-lisi garyp adamyň maly gün bolsa, qurbanlyk etjek maly ýok bolsa, üstüne qurbanlyk wajybam da bolsa, ol garyp adamyň ol adam soň başga mal satyn alyp soýmasa hem bolýar. 19-lisi soyuljak yerine barandan soň bir malyň aýply bolsa, onu hem soysan qaýsy nuksan zarar ýok, olam qurbanlyk bolýar. 20-lisi bir adam soyup bilýän bolsa öz soýmalmaly, başga soýdursa hem bul hem dürüst bolýar ekin. 21-lisi bir adam Arabistanda ya Türkiýede bolup jeňelarykda veya başga bir ýerde qurbanlyk soýdursa, bul hem dürüst bolýar. Birini öz tarapynyň wekil taýin edip. 22-lisi qurbanlyk 3 gün içinde giýje gündüz soýuşlyk dürüst. Amma giýje soýuşlykda mekruhiyatlyk mekruh bolýar giýje soýsa, gündüz soýsa onda fazilatykar gündüz soýamaly. 23-lisi 10-njy gündüň hajjanyň namaz okulandan soň 12-nji gündür hajjanyň gün batynça qurbanlyk edişlik dürüst bolýar. 10-njy gün namaz okulandan 11-nji gün 12-nji gün batynça çelle. 24-lisi musafir adama qurbanlyk wajyp däl. Amma soýsa ýagşy. Türkiýede veya başga kişilerde ýaşaýan işleýän doganlarymyz bar, ýani iş üçin giden, iş kast edip de olar musafir bolmaýar. Olaryň maly nisaba ýetip duran bolsa, olaryň üstüne qurbanlyk wajyp bolýar. 25-lisi qurbanlygyň her bir gylyna bir hasana we sawap bermeli Allah tebarek we taala. 26-lisi kekirdegine bıçak diýiren wagt Bismillah Allahu ekber ýadymdan çykarma aziz musulman doganym. Ve sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn.